Geçen hepde Ahalın Kakı şäherinde yerli ilat, döwlet dukanlarında azyklaryň, hususan da çörek önümleriniň tas 2 hisse gymmatlamagyna garşy nägilelikli çäre geçirdi. Munyň netijesinde häkimetler ýeňillikli bahadan satylýan çöregiň ozalky narhyny gaýtardylar. Bahalaryň birden aşy gymmatlamagyna 20.000 töweregi ilatly şäherde yerli unyň ýitirim bolmagy sebäp bolupdyr. Bu ýagdaýlar ýurtda subsidiýerlenen azyk önümleriniň satywyny dolu ardan aýrymak ähtimallyklarynyň arasynda bolup geçýär. Geçen duşanbe günü KK'nın döwlet dukanlarında 2-nji ýa 3-nji sort undan bişirilýän çöregiň bahasy 70 teňeden birdenkä 2 manada ýetdi. Adamlar çöregi bu bahadan satyn almaga ýagdaýlarynyň ýokdugyny aýdyp gaty nägile boldular. Dip bu wakanyň jikmejiklerini öwrenen habarçymyz 24 aprelde gurrun berdi. Mundan soňky bir näçe güniň dowamında ýaşaýjylaryň onursy döwlet kanlaryndan çörek satyn almagyny besedip, tas her gün diýen ýaly yerli häkimetlere arz şikaýet etdiler. Ýolbaşçylar şäherde unyň gaty adalandygyny, şol sebäpli önümçiligiň çykdyjylarynyň artandygyny, netijede ýokardan gelen buyruk esasynda çöregiň bahasyny galdyrandyklaryny öňe sürdüler. Emma bu düşündürüş adamlary kanagatlandyrmady. Olar kagyz ýüzündäki buyrugy, şeýle-de dukanyň şu aýyň dowamında kabul eden unyň mukdaryny we bahasyny görkezmegi talap etdiler. Resmiler muny edip bilmediler. Netijede häkimetler goh galmagalyň has ula ýazmagyndan hawatyr edip, hepdäniň 2-nji ýarymynda çöregiň ozalky narhyny gaýtardylar. Dip habarçymyz gurrun berdi. KK'nın käbir ýaşaýjylarynyň habarçymyza anonimlik sertinde aýtmagyna görä, döwlet dukanlary onsuz hem az mukdarda ugrudylýan azyk paýok önümlerini, hususan da uny, aşgabatdan, mardan we beýlik tebitlerden gelýän telekiçileri we dillallary näresmi ýagdaýda has gymmada satýarlar. Bular barada KK'nın häkimliginden resmi ýagdaýda düşündür salmak başartmady. Suw işçileri Merkez Aziýada durnukly ötüşi üpsün etmekde möhüm ähmiýete ýa bolup durýar diýip Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň orunmasary Mähri Bäşimow 22 aprelde Aşgabatda suw işçileriniň rejeli peýdalanmagyna başlanyp geçirilen maslahatda aýtdy. Bu barada Türkmenistan Altyn Asar elektron neşri habar berýär. Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutuna geçirilen maslahata ministrlikleriň we daşary ýurt wekilhanalarynyň ýolbaşçylary, ýokary hujaýlarynyň mugallymlary we talipler gatnaşypdyr. Serhedara suw hyzmatdaşlygy sebitiň parahat durnukly we awadan ötüşiniň möhüm bölegidir diýip döwlet mediasy türkmen diplomatynyň sözlerini sitirleýär. Maslahatyň dowamyna suw işçilerine netijeli peýdalanmak baradaky meseleleriň ýakyn halkara hyzmatdaşlygyny talap edýänligi bellenipdir. Aşgabatda suw meselelerini bagyşlanyp geçirilen maslahat suw işçilerini beýsarp bolunmakda tanqid edilýän Türkmenistanyň dürli sebitlerini ekrançylyk suwlarynyň ýetmezçilik edýän mahaly goňşy Awganystanyň amy derýadan çekilýän iri kanalyň öňümizdäki ýyllarda Merkez Aziýanyň suw üçinçiligine ýetirmegi ahmal negativ täsirleriniň duýdurulýan pursatyna gabat gelýär. Maglumat üçin aýdylsa Taliban ýolbaşçylygyna Awgan hökümeti 2022-nji ýylyň martyna uzunlygy 285 kilometr barabar boljak Koştepe kanalynyň guruluşyna girişdi. Bahasy 680 million Amerikan dollaryna barabar bolan mega taslamanyň birinji tapgyrynyň kanalyň takminan 54 götürünüň tamamlanyny gaýdylýar. Amy derýadan göz başaljak kanal dolu işe girdilse, derýanyň Türkmenistana we Özbegistana akýan suwunyň 26 götürüm töweregi azalmagyny garaşlýar. Awganystan bu kanalyň üstü bilen her ýyl amy derýanyň 10 milliard kub metr töweregi suwuny özüne sowup, oba hojalyk maksatly 550 000 hektar tarp ýeri suwarmagy maksat edilýär. Täze kanalyň guruluşy Merkez Aziýa ýurtlaryna, Türkmenistana we Özbegistana suw üçinçiliginiň ýagdaýy bilen bagly howatyrlanmalary sebäp bolýar. Türkmenistanyň suw hünärmeni martyň ahyryna Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde kanalyň işe girdilmeginiň Türkmenistan üçin betwagtçylyk boljakdygyny duýdurdy. Türkmen medeniýetyne görä Türkmenistanyň suw işçileriniň 95 götürümini amy derýa üpjün edýär. Türkmenistanyň hidrogeologiýa hünärmeniniň hasaplamalarına görä amy derýanyň suwy 12-15 götürüm töweregi azalan halatyna Türkmenistanyň suw üçinçiliginiň ýagdaýy 50 götürüm töweregi peselipler. Türkmen diplomaty Aşgabatda suw meselelerini bagyşlanyp geçirilen maslahatda amy derýanyň suw işçileri bilen bagly anyk meseleleri agdamady. Ýöne howanyň üýtgemegi şertlerini suw meselelerini çözmegiň halkara hyzmatdaşlygyny talap edýänligini notady. Merkez Aziýa ýurtlarynyň suw gatnaşyklary 1992-nji ýylyň fevralyna
Gazagystanyň Almaty şäherine 5 Sewit ýurdunun gol çeken suw ulalaşygy esasyna düzgünleşdirilýär. Şeýle-de Amy derýanyň suw terişdelerinden peýdalanylmagy babatyna serhedary suw terişdelerini we halkary köýleri gorumak we ulanmak boýunça Birleşen Milletler Uramasynyň konwensiýasy amal edilýär. Türkmenistan 1992-nji ýylda kabul edilen BMG konwensiýasyna 2012-nji ýylyň awgustynda goşuldy. Awganistan Sewitde suw atnaşyklaryny düzgünleşdirýän suw ulalaşygyny da BMG-nyň suw terişdelerinden peýdalanmak babatdaky konwensiýasyna da goşulmady. Galy bersede Türkmenistan we Özbegistan 2022-nji ýylyň sentýabryna Amy derýanyň suw terişdelerini dolandyrmak boýunça iki taraplyň ulalaşyga gol çekdi. Owgan häkimetleri we bilermenler Awganystanyň öz şägünden gözbaş alýan Amy derýanyň suwundan peýdalanmagy dolu hakynyň we hukugynyň bardygyny aýdýarlar. Galy bersede Awganystanyň Koştepe suw kanalynyň gurulmagy bilen bagly meýilnamalar baryp 1970-nji ýyllardan bäri göz öňünde tutulýardy. Ýöne ýurtda 14 ýyl bäri dowam eden uruşlar we içerki başlybaratlyk şeýle tassamalaryň durmuşa geçirilmegine ýol bermedi. Şol bir wagtda Awganystanyň Taliban ýolbaşçylygyna hökümet häzirki wagtda dünýäde resmi taýdan ikrar edilmeýär. Bu aralykda Özbegistanyň suw hojalygy ministrliginiň metbuat gullugyna görä 21-nji aprelde Daşkent şäherine Türkmen Özbek hökümetara toporunyň suw hojalygy meselelerine bagyşlanan 3-nji mejlisi geçirildi. Mejlisi iki döwletiň serhedisi suw gorlarynyň netijeli peýdalanmagy, Amy derýanyň suwuny bilelikde dolandyrmak ulgamyny awtomatlaşdyrmak, derýanyň kenarlaryny berkitmek ýaly birnäçe mesele seredildi. Türkmenistanyň dürli sebitler ekrançylyk suwlarynyň ýetmeçiligini başdan geçirýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary Amy derýanyň alkymyna ýerleşen Lewap welaýatynyň daýhan birleşiklerine hem ekrançylyk suwlarynyň ýetmeçiligi edýändigini, Amy derýanyň suwunyň derejesiniň ymykly peselendigini, derýadan gözbaş alýan akawalara suwun kadaly çykmaýanyny habar berýärler. Şol bir wagtda gyş aýlaryna Sewitde suw akawalaryny çuňlaşdyrmak işlerine badyrgy berildi. Birleşen Milletler Uramasynyň adyk we obuhjylyk boýunça edarasynyň 2021-nji ýylda taýýarlanan hasabatyna Türkmenistan dünýäde suw resurslaryna agram düşýän esasy 17 ýurdun hatyryna goşuldy. Türkmen hökümeti ýurtda suw terişdelerinden rejeli peýdalanmak babatda möhüm işleriň alınıp barýanyny aýdýar. Özbegistan we Türkmenistan Sowet ýyllaryna we garaşsyzlyk ýyllaryna ýüzlerçe müň hektarlyk ekin meýdanlaryna köp suw talap edýän gowaçy ekinini ösdürip ýetişdirmekde we Sewitiň suw resurslaryna agram salmakda tankid edildi. Türkmenistanyň Awganystanyň häzirki wagtda gurulşygyny dowam etdirýän Koştepe kanalyny meňdeş Garawum kanaly Sowet ýyllaryna gazalyp bulunulmagy berildi. Taliban terrorçyları 2021-nji ýylyň awgustynda Kabulda häkimeti basyp aldy. Ýyllar boýy dowam eden uruşlardan we durnuksuzlukdan ejir çeken Awgan halky halkara derejede ikrar edilmeýän toporun dolandyryş aslynda humanitar betbaçylyk bilen ýüzbe-ýüz boldy. Awgan häkimetleri täze kanalyň gurulşygy bilen ýurtda obuhjylyk önümçiligini artdyrmagy, ýylatyň hal ýagdaýyny gowlandyrmagy göz öňünde tutýanlyklaryny aýdýarlar. Koştepe kanaly Awganystanyň Türkmenistan we Özbegistan bilen serhetleşen Demirgazyk, Balx we Jowzjan vilayatlarynyň üstünden geçýär. Şu hepdäniň başynda Mara vilayatynyň käbir sewitlerinde howa sowap, howanyň temperaturasy gijelerini 0 gradusa çenli aşaklady. Aşa ıssydan soň gelen sowuk howa Garawum etrafynda gökbakça ekinlerine ziýan ýetirdi. Yerli daýhanlar şuňlar goşmaça terişde sarp edip ekişe täzeden girişmeli bolýandyklaryny aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysy bilen söhbetdeş bolan daýhanlaryň we yerli ýaşaýjylaryň ençemesi sowuk uran ekinleriň arasynda pomidor, baklajan, bolgar burçyaly gök önüm ekilen meýdanlaryň bardygyny aýtdy. Howa diýsen gyzdy diýip biz stil alyp ekrançylyk ýerlerimize gök bakça ekinlerini sol sandy pomidor ekdik. Stillerimiz özüni tutup gögürmäge başlady we biz suýul oturdan stillerimizden bol hasyl alarys diýip umyd etdik. Ýöne şu hepdäniň başynda 2-3 güniň dowamında howanyň gijelerine aşy sowmagy ekinlerimize uly zarba urdy. Ähli ekinleriň yapraklary taralyp gurap başlady. Adamlaryň eden azabynyň bary puç boldy. Dip Garawumly bir daýhan anonimlik şertinde aýtdy. Ýatlasak geçen hepdäniň ortalarynda Türkmenistanyň dürli sewitlerine şol sanda Mara aprel aýyna mahsus bolmadyk aşy yssyk howa aralaşyp howanyň temperaturasy 40 gradusdan aşypdy. Ýöne 18-nji aprelde howa maglumatlaryny çap edýän Meteo jurnal neşiri Türkmenistanda rekord derejelere ýeten yssyk howadan soň rekord derejelere ýetýän sowuk howanyň aralaşandygyny habar berdi. Şonda neşir
Beşir Daşoğuz vilayetynyň Könürgen çetrafynda howanyň temperaturasının 0,14 gradusa çenli aşaklandygyny aýtdy. Mardak habarçymyz aşa ıssy howadan soň gelen sowukda zaýalanan gökbakça ekinleriniň tutýan meýdanynyň 10 hektara barabardygyny, daýhanlaryň çeken maddi ziýanynyň müňlerçe manada çenli ýetýändigini belleýär. Stillerin bir kutusu 10 manat bolup, her joya azyndan 8 kutu stil oturtdyk. Bizde bolsa 30dan gowrak joyu bolup, bular üçin 3000 manatdan gowrak pul sarp etdik. Indi howanyň ýeni gyzyp başlamagy bilen gaýtadan stil satyn alyp, hemme zady täzeden ekýäris. Dip daýhan belledi. Howanyň birden sowap ekinleriň zaýa bolmagy bazarlarda şitillerin ýagny ýaşajyk gök ekin nahallarynyň bahasyna hem täsir getirip, onuň birden 50 göterim gymmatlamagyna getirdi. Bayramal etrawynyň bazarynda şitillerin sany azaldy, ýöne hyrdary köpeldi. Netijede onuň bahasy 1-2 güniň dowamynda 10 manatdan 15 manada ýokurlandy diýip Sewitdäki habarçymyz aýtdy. Daýhanlaryň we agronomlaryň käbirleri şitillerin bahasynyň ýene gymmatlamagynyň mümkindigini we munyň bu ýyl gökbakça önümleriniň hususanda pomidoryň bahasynyň ýokurlanmagyna hem getirip biljekdigini çaklaýarlar.